Men körfe we ýaş ulylar bilen bile ýaşaýaryn. Oson ırtgalymyz bir diýipdir. Indi men gurbalyk kesirsem, diňe maňa bolýarmy ýa ýa-da şol maşgala agzalaryna da bolýarmy bir goýun bolsa diýipdir. Ýa-da her başa bir goýun gurbalyk diýip an tutup kestirmelimi diýipdirler. Indi meselen beýleki mezheplerde bir öýe bir bolar diýe. Goýunda bolsa bir öýe bir bolar diýe. Yani bir öýüň içinde hamala ata, oğul, enana, gyz, gelin bolsa, şolaryň da gurbalyk wajib bolar ýa zatlarda bar meselen. Hele maşgal enana, gyzlar zatlar, gyzyly, kümüşler, baba bolsa gaýdan mykdaryny ýetse, oglan bolsa öz başynda puly bolsa, sermaýasy bolsa, işlep duran şolan hemmesine bir goýun bolar diye beýleki mezheplerde. Hanefi mezhepde ýok, bir öýüň içinde ýaşaýan bolsa, her näçe adam bolsa, adamy sanyna bar. Eger wajib bolsa, zenanan gyzyly bar 20 myskal, ýa kümüşi bar 140 myskal. Ya oglan meselen şu öýüň içinde ýaşap, ırtgalla bir oňda dem öz başyna sermaýasy bar, öz işledip dur. Şu öýüň başy at ýadeleri bar, o da şöyle. Her gaýsyny aýyr çalmalat ýa-ni ýemedipdi. Ýöne bir sygyr çalsaň bir öýe bolar diýe. Wala şu öýüň içinde 10 adamy da gurbalyk wajib bolar, bir sygyr bolar diýe ýa-ni ýemedipdi. Ýöne goýun bolmalygyny her wajib bolany öz başyna çalmalat diýe. O men özüme şonu bir ýarym adamlar bolýa, ay bahaçylyk bolýa, zat bahaçylyk bolýa, goly ýokarak bolýa, ay denasyň gyzyly bar, kümüşi bar. Hum golumuz ýokka diýse, hasrak adam bolanna bir ýarym petwa berýän beýleki mezhepler bilenim. Ýöne Hanefi mezhepde şu her gaýsyna wajib bolan adamlar wala bir öýüň içinde ýaşap ırtgaly bir de bolsa wajib bolanlarga her gaýsyny öz başyna çalmaly diýe. Onda hukmy şoparum.